bizim watanymyzyň mukaddesligi, watanymyzyň asudalygy, şundan öle insan üçin bagty ýok bolsa gerek. Sebäbi öňe bir danadan sorapdyrlar, dünýäde eň bagtly insan kim diýip sora berilende dana pikirlenmeýän watan mukaddesligini başynyň täjine deňeýän. Watanyň asudalygy her günlük sen ýüzüňi sypaýan ajaýyp şemali insan üçin bahasyny ýetip bolmajak baýlykdyr diýipdir. Ine doğrudan biz bugün Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň saýatyna şol mukaddesligiň jany şaýady. Biz şol mukaddesligiň hödürini görüp bugün işleýäs, özümiziň edýän işlerimizi döredýän sunat eserlerimizem şol mukaddesligi ýugurup halka ýetirýär. Şoň üçin biz her pursatda diýýäs, biz bagtly sunat işgärleri. Kata doğru aýdýaňyz, sebäbi iň ul hödüýürdir watan hödüýüri. Diýseler watanyň belent zat barmy? Kalbyňyzda şu watana, şu diyara yer goýun diýär şahyr Atamrat Atabaýew. Gurban nazar edýid faýdýara biz näme bolsak şo bolaly bolsa bolýa edýid watany. Şoň üçin Gahrman arkadagymyzyň eserlerine şol bize watançylyk duýgusyny oýarmakda şu neslin watanyny söýýän, watanyna jany jigeri bilen öz köňlüni, ýüregini, ömrüni, örküni bagyş etjek kämil nesillen kemale gelmek üçin Gahrman arkadagymyz öz eserlerine giňişlen şol gymmatlyklary, şol mukaddes duýgulary beýan edýär. Gahrman arkadagymyz ömrümiň man saatly kitabyna şeýle ýazýar. Adam ykballary men bu hakyna kän oýlanýan. Şonu dogry görüm görülen, dogry terbiýen, kämil ýol ýörülgen adam ykballaryna täsiri barada pikir edýän. Ata-babalarymyz bu wagtda beýik nusgalary goýup gidipdirler. Olaň müňlerçe ýyllyk tejribesi, insan terbiyesi we insanyň kämil adam bolmagy barada garaýşlary esasyna dören nakyllarda da bu arada ören aýdyň beýan edilýär. Çağany ýaşdan, edebi başdan, ergeneksiz eklenen terbiyesiz saklanan. Ata oğlu ata çeker, atany söýen watany söýür. Ata alkyşy altyn, ataň marka dost gadan, atın marka yol, ata kesbi oğlu halal, halipasız ussa bolmaz, tagsirsiz mollu. Şagirt halipadan ozdurmasa, hünär ýiter. Hünärli ýigit miweli agaç. Görnüşi ýaly, şu hili atalar sözlerini ajaýyp galyk käsiýetli, gowy terbiyeli, hünärli bolmak, käriňde kämilleşmek, ýoluny dogry saýlamak bilen baglanyşykly durmuş kanunlary her taraplayyn düşünürliýär. Şunu enataň ornuna, halipaň ornuna ullokan ähmiýet berilýär. Gahrman arkadagymyzyň hut özü bize halipa görülle mektebi. Şoň üçin şu durmuşda, şu watanyna, şu ähli şertleň döredilýän okumaga, işlemäge, döretmäge, ýaşamaga, birek-birege hormat goýmaga, ulyny syýlamaga, kiçiğini söýmäge bolan bizde şol milli duýgular, şertler, ýagdaýlar her bir ädimde duýulýar. Şoň üçin Gahrman arkadagymyzyň özü bize görülle mektebi bolup berkä, nenen döretmejek, nenen buýsanmajak. Şoň üçin biziň hemme döredüjülük işgärlenmediň eserleriniň içinden olaň duýgulary watan mukaddesligi bilen kemale gelip bir täsin garaýşlar bilen biziň aňymyza, biziň ýüregimize, biziň kalbymyza ornaýar. Doğru aýdýaňyz, Gahrman arkadagymyzyň her bir
Türkmen halkyna peşkeş berýän atal kitaplarının içinde şeýle bir altyna gaplamaly, ajaýyp dürdäne sözler bada ol biz durmuşda islenlik bir sorawa jogap tapmadyk ýagdaýymyzda Gahrman arkadağymyzyň kitaplarına yüzlenemizde biz jogap tapýas. Gahrman arkadağymyz ömrümiň manysy adly kitabyna şeýle bir ajaýyp dürdäne sözler aýdýada men türkmen ýaşlaryny ýaşaýşyň tuğuny deňeýändiýe. Ýaşlaryň edep terbiyeli, watansöýji, aň bilimli, dünýä garaýşy geň bolmak üçin ilkinji nobatda halipalaryň orny bardyr diýe. Halipalar diýmek bilen men ilkinji nobatda enatalary, moýlumlary hemde onuň kärine gönükdirýän esasy belli hünärmenleri gözüňe tutýan diýe. Ene men aýdyň şaýady bolsa 2023-nji ýylda arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar diýip yglan edilmeginiň dolu suwutnamasy. Bugun Gahrman arkadağymyz döwletdiň adam çyndyr diýen şygary öňe süren bolsa, arkadagy Serdarymyz watandyň halky bilen watanlar, döwletdiň halky bilen döwletdir diýe. Şeýle gyzylan gymmatly dürdäne sözler bugun her bir türkmen ýaşlarynyň ýüregine ata watana. Şeýle de Gahrman arkadagy Serdarymyza olan söwgimiz öýrýär. Bugun biziň çağalarymyz ajaýyp bir durmuşda hem okuýarlar, çağalar baglaryna gatnaýarlar. Şeýle de dünýä ülgünlerine gabat gelýän ýokary okuw mekdeplerine bilim alýan ýaşlaryň her biriniň ýüregine ata watan söýgüsi. Şeýle de Gahrman arkadagy Serdarymyzyň özleri üçin döredýän şertlerine, borç hökmüne ajaýyp maksatlar goýýarlar. Ene insan üçin bu bolsa ullukan baht. Gaty dogry aýdýaňyz. Gahrman arkadagymyz şol ömrümiň manysy adly kitabyna biziň Mustafa şahyrymyz Magtymul Pragyň şeýle bir setirlerini mysal getirýär. Ulolonno iş hoş ýakmaz, ýaşlykda köýmän ýigit diýär. Şoň üçin şu arkadagy Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna Gahrman arkadagy Serdarymyzyň ýaşlara anam bildirmegi, olaň bir täzeden joşgun bilen, hyjuw bilen işlemeklerine, okumaklaryna giň ýol açdy. Ebabi Magtymul garap göllü daşyňy jaýyn bilip sarp et nanu aşyňy kämil tapsaň goý ýoluna başyňy är ýanyna geçseň ärdek bolar sendiýe. Şoň üçin Gahrman arkadagymyzyň özü bize görünli bolup türkmen halkymyzyň awraýy, mertebesi, şöhraty, şan şöhraty üçin dünýä ýüzüne türkmeniň şeýle bir gaýdawsyz edermen gerçekleriniň bardygyny, gadymy taryhynyň bardygyny, kökleriniň çuňdanlygyny eserlerine siňdirmek bilen şu türkmen halkynyň dünýä ýüzündäki awraýynyň mertebesiniň hasam belinde göterilmek üçin, halkynyň asuda abadan durmuşda ýaşamak üçin giýjegini alady diýerler, tagalla edýärler. Şoň üçin şu Gahrman arkadagymyzyň şu eserleri bilen bagly Türkmenistanyň halk ýazgysy şahyr Atamrat Atabaýew Gahrman arkadagymyzyň eserlerinden uruhlanyp şeýle bir setirleri beýan edipdir. Şu wagt sözümüziň şu ýerine ýeri gelende şol goşuk setirlerden ýatlatymyz gelýär. Başystyny. Türkmenistan baharym sen ýazlar gerekdir maňa. Sen kalbymyň nagmasy sen sazlar gerekdir maňa. Hany dünýä oýunmazdyr bazlar gerekdir maňa. Kölleriňde ýaşyl başlar gazlar gerekdir maňa. Saýasyna döwre wursam baglar gerekdir maňa. Dülleriňde ayak ýalan algasam bassa tiken, diňe täsin gülleriň däl ýannagyň derman eken, 100 000 dürli miwäň bardyr, 100 000 bagwanlar eken, elwan, daşy elwan, narlar gerekdir maňa. Günnüzler jogdaňa ýanyp agşamlar serginlesem, garagum sen zerge göçde eren bir erginlesen, ýylyň bilen, ýurduň bilen dünýäde erkinlesen, şahyr oğluň owazyna köňül berip dinlesen, du targyjak gargy tüýdük tarlar gerekdir maňa diýe şahyr Atamrat Atabaýew. Şol yer ýüzünde erkinligiň sazyny, yer ýüzünde erkinligiň owazyny çalýan, onu öz döredüjüligine siňdirýän biziň ajaýyp watanymyzyň, ajaýyp ýurdumyzyň şu gözelliklerini wasp edýän şahyrlarymyzyň, döredüjülik işgärlerimiziň kalbyna şu Gahrman arkadagy Serdarymyzyň her bir mübarek gadamlaryna, watanymyzyň asudalygyna, kalbyna
yüreğine besleyen arzuwlary, alkışlary sunwat bolup kemale gelýär. Okan goşky setirleňizde bir erkinligiň şemal hakynda sözler aýtyp geçdiňizde tebigatyň insana berip biljek iň ulu sowgady öz erkinlikdir. Sebäbine biz şu wagt şol günleriň şaýady bolýarsa, ine bugün biz hut şol ajaýyp duýguny başdan geçirýärse, bugün biziň ähli ýaşlarymyz özleriniň saýlan kärleriniň eýesi bolýar. Aýratyn bellemeli adam biziň döwletli diýarymyzda türkmen ýigitleri bilen deň hatarda biziň gelin gyýylanmazam özleriniň saýlan kärleriniň eýesi de bugün haýsy pudokda zähmet çekken hünärmenleriň ýanyna baraňda şol ýerde türkmen gelin gyýylarynyň bir bagtyar gurrunlarynyň şaýady bolýarsa, şoň üçin biz birek bile gurrun edemede elmede ama Batyr Halipa bagt hakda köp gurrun edýär. Sebäbi insan haýsy zady köp başdan geçirse, şol hakda köp aýratyn gurrun edesi gelýär. Bugün şeýle bagt gämisine gulaşlayan bagtyar türkmen eliniň bagtly bolmagynyň sakatyna da, ýani siziň hem aýtýyşyňyz ýaly milli liderimiz, gahrman arkadagymyzyň bize peşkeş beren asuda watany, peder ýolyny şeýle mukaddes dowam edýän arkadagy serdarymyzyň biziň üçin öýredýän mümkinçilikleri bizi bagtly insan diýip ýene bir ýol özümizi ikrar etmäne dolu borçlady. Gaty dogry aýdýaňyz, sebäbi ýurt başyna halkyň saýlan, hakyň halan beýik mertebeli insany öz halkyna ganatyny ýerip durka. Şundan uly bagty ýok adamzat üçin. Ol biziň ýankaýçymyz ýaly Nuskow şahyrlarymyzyň eserleriniň içinden erşargat bolup geçipdir. Şeýle asuda watany bir başa uýýan, bir başa bakýan halky jewislikde, agdybirlikde bir bitewi, bir millet, bir döwlet tökümine görmegi arzulak geçipdirler. Şoň üçin biziň häzirki şeýle ajaýyp döwrümizde Magtymul Pragyň bir berkarar döwlet islärin diýen arzulan eýýamy biziň halkymyza, biziň akbalymyza, biziň bagtymyza şu asudalykda, abadanlykda bütün dünýä ýüzüni hayran galdyrýar. Sözüňizde doğrudan hem ýaşlarymyzyň bir döredilýän mümkinçiligi şeýle ullakan bagt diýip bellediňiz. Edil şuň köňe ýaşlaryň hem şol bagty duymaklary biz şeýle bir bagtyar edýär. Ene dek düýnüň özünde metod sahypalarynyň birine ýaşajyk mektep okuwçysynyň bir ýadan ajaýyp şygyryna gabat geldim. Şo şeý diýär, bagt nämeş owadan diýarda ir seherler aman esen örlemek, atalaryň mehrisingen ýaýlada halal işläp watan duýdun ödemek diýe. Diýmek biziň ýaşlarymyzyň ilkinji bagty, ilkinji bagt diýip tutýan uly mukaddesliği watan duýdun ödemek bolsa, biz bu ýa döwletli tutumluň türkmen halkynyň şu eşretli zamanada ýaşaýanlygy, bundan meýläge minha biz görýäs her bir ädimde, her bir pursatda ýurdumyzyň şeýle bir çalp tepkinler bilen, bedew wady bilen ötüşlerine özümiz şaýat. Şoň üçin biz özümiz şu durmuşda, şu asuda watanyna, ajaýyp ýurtda, arasy howal watanyna ýaşaýanlygymyz, demalýanymyz, ömür sürýänimiz üçin okumaga, bilim almaga giň şertler döredilýän ýurtda, zähmetiň gadyr bilinýän ýurtda ýaşaýanlygymyz biz ören bagtly. Bir bagty bolsa bide gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň türkmen halkyna öz raýatlaryna bolan söýgüsi peşkeş berdi. Gaty dogry aýdýaňyz, öz sözüňizde aýtdyňyz, dünýä akıllary Magtymul Pragy berkarar döwlet islerini biziň şuň köňe ýaşaýan asuda watanymyzyň, ýani milli lider, gahrman arkadaly serdarly ýurdumyzyň arzuwyna ýaşapdyr. Bugün şahyrlar öz dörejiligine şeýle dünýä akıllary Magtymul Pragynyň berkarar döwlet islerini ýadan şygyryna arzulan zamana geldi Praga diýip jogap berýärler. Doğrudan hem nisip bolsa, 2024-nji ýylda dünýä akıllary Magtymul Pragynyň 300 ýyllyk ýübiley toýladar.
Beýik şahsiýetlerime hormat goýmaklaryň özem biziň ýaş nesillimizde gönnün görelle-de ýanky öz aýtyşymyz ýaly 2023-nji ýyl Gahrman arkadagy serdarymyzyň saýasynda arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly şu ýyl halkymyzyň ykbalyny akly goýarjak ähli mümkinçilikler biziň halkymyzyň behbedine gönükdirilen aýratyn bellemeli adam biziň ýurdumyzda her bir geçirilen çärelerde de ýaşlaryň orunynyň bolmagy juda begendirýär-de. Bugun halipa şahyrlaryň bir dörejiliginiň birine şeýle bir altyna gapdaýmaly şygyr bentlerine gabat geldim. Şolerde şeýle diýilýär-de, ýaşlar, ediz ýaşlar siz döwrüň görki, siziň eliňizde ýaşaýyşyň erki, okan işläň dowam edin durmuşy, täsin dünýäň söýgü bilen gurulşy, görýäňiz şu setirlerden hem belli bolşy ýaly, dogrudan bugun Gahrman arkadagy serdarymyzyň esasy ünsi ýaşlar. Sebäbi ýurtda ýaşlaryň dünýäde näçe berk bolsa, biziň watanymyzyň geljegi juda berkdi, aýdyn görnüpdir. Galipalar men her sözüni ikrar edýär. Gahrman arkadagy serdarymyz ýaşlaryň ýoluny, ykbalyna şeýle aklyk oýurmagy gönnün biziň diýarymyzda ýaşlara goýulan hormat. Ýaşlara hormat goýulýan näme enatanyň hem esas arzu öz çağasynyň, öz perzendiniň bagtly döwürde, bagtyar döwürde ýaşamagy, şeýle öz perzendine hormat goýulýar, mundan uly insan üçin ýapylyp biljek serpa ýok bolsa gerek. Sebäbi haçanna bir halipaň bolsa, ýol görkezji, şamçyragyň bolsa, onu adamyň ýüregi suwly bolýar. Kalby mudama bir belentlige ymtylýar, arkasy dağdan bolsa, onu ol perzendin, onu ol adamyň, insanyň yetmejek, alybilmejek mendil bolmaýar. Şoň üçin Gahrman arkadagymyzyň bir ýaşlara ynam bildirmegi, hormatly prezidentimiziň şu häzirki dünýä ýüzünde şeýle bir ötüşleň dowam edýän portodyny, şol her bir şol ötüşlerden habarly bolup, alymly, bilimli neslin kemala gelmegi, bundan meýlek türkmen halkymyzyň şu awadan durmuşynyň dowam bolmagy üçin ýaşlamyza berilýän ünsüň bildirilýän anamyň aňarsynda Gahrman arkadagymyzyň türkmen halkymyzyň bundan meýlegim awadan durmuşda ýaşamak üçin edýän taýsy tagallasy bar. Şoň üçin bize bildirilýän, ýaşlara bildirilýän şu anamy ödäp, şu watany söýüp, enata hormat goýup, öz hünäriňi saýlap, öz hünärinde kämil derejä ýetip Gahrman arkadagy serdarymyzy, bütün halkymyzy begendirmek, gowunurmak mundan meýlegim şol şu ýurtda şu arzuwlaryň amala aşyp dowam bolmak üçin bizde hemme mümkinçilikler bar. Bir dörejilik işgärlerine, sunat işgärlerine mundan meýlegim täze eserler döretmäge bize joşun, hyjw döredýär, hyjw oýarýar. Şoň üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Biz üçin türkmen halkynyň bagtyar durmuşda ykballarynyň mundan meýlegim şowlap ýaşamak üçin edýän taýsy tagallalary bitirýän işleri elmudama arawaşlyklara wetlensin. Şeýle bolsun. Biziň miras terärimiziň muştaklaryna, biziň studiýamyza gelip şeýle milliliklen goýunna, biz bilen watan mukaddesligi, Gahrman arkadagy serdarymyzyň biziň döwletli diýarymyzda biz üçin, halkymyz üçin döredýän mümkinçiliklerini özüňiziň yerine ýetirýän sunat eserleriniňde ýorup, halka ýetirýänliňizi biziň bilen paýlaşdyňyz. Mundan meýlegim döredýän eserleriniz, okaýan şygyrlaryňyz yerine ýetirýän ajaýyp sahna eserleriniz hemişekiler ýaly muştaklaryňyzyň köňülüne ýaşasyn. Gahrman arkadagy serdarly ýurdumyzda rahmetiňiz gaýnap çaşsyn. Sag bolun.
Elbette yaşlary şeýle ýaşaýşyň tuğuna deňeýän gahrman arkadaly serdarly ýurdumyzda biz ýaş hunermenler özümizi edil dağ başyna biten güller ýaly belentde duýýar. Çünki biz üçin gahrman arkadaly serdarymyz şeýle uly mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadağımız arzular umytdan dörep anamdan berkeýär. Şoň üçin arzularymyzy umytdan döredip anamdan berkedýän gahrman arkadağımyzyň arkadaly serdarymyzyň janlary sag mertebeleri belent bolsun. Gepleşigimiziň nowatyny miras ýaylamyna beýlek gepleşikler geçirip ýene-de ýaýlymda görüşýänçek häzirlikçe siziň bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz.